dinleýişler, gadyrdan tomaşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Şol Gazagstandaky DVK hereketiniň Türkmenistan boýunça proýekti bolan DVT'ň lideri Murat Kurbanow meň bilen baglanşykly gyýytgaçyk bir garaýyş beýan edipdir. Şoňa jogap berdik günü efirde, günü aýlymda, ýöne şonda da köp sanly eginleşimiz, watandaşymyz günü aýlymdan aýratyn, özara pikir alşykdan aýratyn şu temada öz garaýşyny beýan etseň diýip aýtdylar. Düşünmeýän watandaşlara has, sada we ýöneköý dille düşünýär ýaly. Murat Kurbanowyň özüm düşünmeýän boldy, düşünýär ýaly diýdiler. Murat Kurbanow näme diýdi? Häzir dinläli. Soň men jogap berjek. Suriye'de kim var? Bütün dünya teröristleri var. Han Türkmenistan'da gelir mi? Yok. Ne hepsi bana Suriye olsun. Niye de şöyle bir tap yapalım? Devlet Bayhan'ın etmeyi. Devlet Bayhan'dan sonra Suriye boyan olsa Devlet Bayhan. Bizim çölümüz yok, nohutlarımız, bizim yani pullarımız yok, işlerimiz yok, adatlığımız yok, çık filmimiz yok. Sen Germanya'da oturuyorsun. Onunla sen bir de şu çıkma diysen, onunla sen mi de ver şunu? Ne yapayım sen ona veren ok dedi şunu? Bize adalatlığı çıkmağına veren ok. Bize nohutta durmadı yani eden ok. Nakarlar veren ok. Unları veren ok. Çölükler veren ok. Bize aylıkları alır yani eden ok. Bize işler döreden ok. Ne yapayım sen onunla? Yine Suriye olursa çıkmağına deyip korkutuyan. Eğer korkutuyan o doğru. Onunla sen bize kömüyor, sen bize ver onunla. Bizim alt mallı adımız sen onunla ver. Bize oturacak deyip. Aydın mı? Onkul yani. Senin değil mi? Bunu yani yürüyüt ediliye sizin ünsünüzü çekmek için sizi korkutmak, diktatın esası yararı korkutuyor. Değil mi? 30 yıllar değil mi? Korku dövüp dediler. Korkun esasında devlet saklanıyor. Mehman doğunlar, yedi dilleşler, gadırdan tomaşaçylar. Inni şu Murat Kurbanowyň çıkışında Suriye misaly bilen maglanşykly bir gurrun geçti. Şoň üçin goşmaça şu Suriye meselesi barada jikmejik garaýyş beýan etmek isleýän, düşündürüş bermek isleýän Suriýede diýe dürli ýurtlardan teröristler bardy. Türkmenistanyň näme olar ýazat barmy diýe. Ya bu adam doğurdanam hiç sady bilen ok, ya da bilmedik sebäp at oyna diýe. Türkmenistanyň häzir içinde häkimiýetde bir boşluk döränne şeýle pursatdan peýdalanmak isleýän dürli dini guramalan hereketlen taýýarlykly tarapdarlary bar. Ekstremist toparlan jan köýerleri bar, fanatikleri bar, radikallar bar. Ýöne olar häzir pursadyna garaşýar. May tapsa, olaram öz bähwidi üçin eline ýara galyp hereket etjek adamlar. Olar sizin bu aktivist smoklaňyzy ýaly iň ýöneköýje zat protest geçirmänem bilen ok sizinkiler. Ýöne olar katy professional. Siz özüňizi bir halkyň halasgäri, halky diktatorluktan halas etjek, halka gowy durmuş şertlerini döretjek alternatif ýaly edip görkezjek bolýaňyz. Ýa-da görkezýäňiz şeýdip reklam etjek bolýaňyz. Olar ýaly bolsa, ýöneköýje protest näme üçin gurnap bilenler? Ýöneköýje protest gurnap bilmeýän adam döwlet dolandyrylşy, siýasat, halkyň eşeretli durmuşy aladasy bilen nähil gyzykmanyp biler? Şu logika gawat gelýärmi? Siz ýaly hiç zady bilmeýän, bar edýän zady absurd, logika sığmayan, mitinik, protest diýen absurd zatlar edip gören adamlar keseki güýçleriň proyektine goşulyp Türkmenistanyna häkimiýeti çalyşjak bolanda näme bolýar bilýäňizmi? Ýadyňdan çykarýan Murat Kurbanow. Bizim
dünya terrorizmi eksport ediyen iki sany goňşymyz bar. İran bilen Awganistan. Sizin Kazakstanda edişiňiz ýaly bir zat ediljek bolanda Türkmenistanda häkimet boşlugy bolýar. Ýüze çykýar. Häkimet boşlugy ýüze çykanna İrandan we Awganistandan kursak girýärler. Özbegistan amma onu ýatdan çykarmalar. Kazakistan tarapdan hem sizin adamlaryňyz gelýär. Hawa hani Siriýada dürli ýurtlardan adamlar wa Türkmenistandan näme olar ýaly atmamy diýen. Inha Murat Gurbanow. Sizin senariýaňyza görä şular ýaly bolýar. Dürli ýurtlardan, dürli hereketleriň, dürli toparlan, ýaragly adamlary hakyna tutmalar derrog gelýär Türkmenistana. Ondan näme bolýar? Siriýa ýaly bolan nokta Siriýadan hem has beter bolýar. Siriýa ýaly bolarsyňyz diýip halky gorkudýar diýär. Biz halky gorkudymyz, biz mysal berýäs. Biz bolajak hakykaty düşündirýäs. Halkyň gözüni açýas. Biz muny siz aýdamyz, ýöneköy halka aýdýas. Sizin hemme zatdan habaryňyz bar. Siz taýýarlykly, halk taýýarlykly däl. Şoň üçin halkyň taýýarlanmagy sizin bähbidiňizde däl. Siz şoň üçin halky taýýarlaňyz. Edil Kazakstanda edişiňiz ýaly. Sebäbi halk hakykaty bilse, halk taýýarlykly bolsa, keseki güýçlü proyektleri durmuşa geçenok, başa baranok. Ana şoň üçin. Inha Siriýa meselesindäki Siriýa bilen baglanşykly beren masalyňa men öz şahsy düşünürşüm. Bu hak bileleşi bilen baglanşykly däl. Şoň üçin aýratyn video düşürüp, aýratyn şu düşünürşe çykışa goşmagy istedim. Inha Murat Gurbanow aýdýar, halk gol-golon turulmasyn ýa-da protesta mitinge çykmasyn. Siriýa ýaly bolardy gorkudýar. Diktatorlygyň iň esasy ulanýan metody gorkudmak diýär, gorkutýar. Ol aýdýany dogry diktatorun aýdýan zat. Ýöne sizin hem ulanýan metodyňyz şol metod gorkuy. Eger diýär biz diýär olar ýaly gol-golon turulmajak bolsak, gan nöküşüklük etmejek bolsak, Türkmenistanda diýär, onu diýär halkyň gün güzaranyny sen goglandyr diýär. Sen Germaniýada oturýarsyň diýär. Sen hem Fransiýada oturýarsyň. O milliarderiň hojaýynyň adam olam Fransiýada oturýar. Inni halky eklemeli, halkyň aýlygyny bermeli, halkyň güzaranyny, halkyň durmuşyny goglandyrmaly. Kim borçly? Hökümet borçly. Eger şonu hökümet etmeýän bolsa, onu ol hökümeti çalışmaly. Hökümeti çalışmak üçin hem gan nöküşüklü yol ulanmaly däl, taýlap almaly däl. Siz öz aýdýan zadyňyzy özüňiz yalanlap oturdyňyz. Türkmenistanyň ilatynyň 170 götürümüne ýakyny daşary ýurtda eklenç gözlegünni okuwda durmuşa çykan ýa düýünden göçüp giden ýaşap gören şular ýaly ýagdaýda. Diňe beremmi siz äkmet migrantam däl. Muna öwran gaýtalaýaňyz bu statistikany özüňiz gaýtalaýaňyz, mysal berýäňiz. Indi pikir etip görüň. İlatynyň 170 götürümi daşary ýurtda bolan bir ýurtda gol-golon turulmak üçin, rejimi üýtgetmek üçin näme etmeli? Elbetde daşardan adam getirmeli. Hakyna tutma adamlar sokmaly. Başka görünüşde bolanok. Siz daşary ýurtlardaky watandaşlary, ýagny öz Türkmenistanyň watandaşlaryny ýurda sokup bilýäňizmi? Sokup bilýäňiz o. Sokmaňa beýlede dursun. Siz Türkmenistanyň içindäki watandaşlar beýlede dursun.
daşyndaky watandaşlaryň aglawa köpçüliginden siz golluk alyp bilýäňizmi? Şolar size ananýarmy? Ýok. Sebäbi siz hemişe yalan sözleýäňiz. Siz ýalňyş ýolla, ýalňyş metodlar bilen hereket edýäňiz. Yalan habarlar, manipulasiýalar. Bu hemme kişide sizin keseki beklitlere hizmet edýäniňiz barada şüphe döredýär. Sizin zor ýygyderli ýagdaýda yalan sözlemeňizim adamlarda şüphe döredýär. Şoň üçin adamlar sizin berýän sözüňizi o adaňyza hiç sadyňyza ananok. Muňa kim günäkär, biz günäkärmi? Inni birinji borçly halky hemme taraplaryň üpçin etmek hökümetiň borçy. Eger hökümetem şonu edebilmeýän bolsa, hökümeti çalışmak, rejimi ütgötmek, wagt isleýän bolsa, onda näme etmeli? Murat Gurbanow daşary urda halkyň puluny ogurlap gaçanlar bara. Ana şolar jurnalistlerden, habarçylardan öňürtü şolar halka ilkinji kömegi bermeli. Hakykatdan ham halk şolar ýaly kömegi mätäç bolsa. Siz halka tanaman, ýurdun hakyky şertlerini bilmän, watandaşyň ýagdaýyny bilmän, hakykaty, syýasaty hiç sady bilmän ýa-da bilýän bilmediklerini bolup at oýnadyp şolar ýaly manipulasiýajyklar etjek bolýaňyz. Ýöne ýol aly bilen gap. Haçan sahna çykdyň? DBK bilen bile 2017-nji ýylyň maýynda baharyň soňunda. Şolar wagtda sahna çykdyňyzda. Şolar proýekti ýerine ýetirýäňizde. Näme diýildiňiz? Hiç sady edilmediňiz. Siziň DBK-ňyz näme etdi? Gazagystany ýakdy, ýykdy, talady. Halk häzir Gazagystanyna çöregi suwa mätäç ýagdaýa geldi. Hawa halka kömek etmelimişin. Biz kömek etmeli halka şeýlemi Germaniýada otursun diýe. Bolýa. Siz halka kömek etmekçi bolsaňyz, näme üçin halkdan pul soraýaňyz? Näme üçin ýok fondaşdyk, şunu etdik, bunu etdik diýip pul soraýaňyz? Halkdan pul soraýan adam inni halkyň aladasyny etýän bolmaly. He? Yaman täsinler sizin bu logikaňyz, argumentleriniz yaman täsin. Kim akıl berýän bolsa, kim maslahat berýän bolsa, gysga wagtda çalyş ol adamlary. Töwerüňdäki adamlar hemmesi yalançy, hemmesi şugulçy, hemmesi güýçli birini görse şoňa hyzmat etjek adamlar. Adyny, familiýasyny ütgödüp, ýurdu talap, tohum tiýji bilen ýurdu talak gaýdan adamlar. Bütün faktları biz aýtdyk kanalymyzda görkezikmi? Görkezdik. Inni şolaň tohum tiýji dogan garnaşlary ýalbarýa, gaýrat edip şu hakykatlary inni bir aýtmaň, agdamaň, näçe durýan bolsa diýe. Şolar ýaly teklip gelýär bize. Şo näçe durýan bolsa, şonu berip bilýän bolsa, ana bersin şolar halka pul. Ogurlan puluny gaýtarsyn ýurdun içindekiler. Häzir şu rejimiň içinde, rejimiň korrupsiýa konstitusiýasyna görä halky talap berenler, banklarda, häkimliklerde, onna dürli wezipelerde gaýtarsynlar şolaryň puly halka. Halk şonda hiç ýyly kynçylyk çekmeýär. İlkinji kömek şolar ýaly bolýar. Murat Gurbanow, jurnalist, habarçy diýilýän adam, halkdan gelýän habarlary kevşirläp, işläp, şonu metbuada bütün dünýä ýetirýär, hakykaty ýaýradýar. Jurnalistin wezipesi, habarçyň wezipesi şondan ibarat. Inni ýanky adamlarym halka ilkinji kömek bermese, halka ilkinji kömek kim bermeli? Daşary ýurtda özüňiz ýaly Türkmenistanyny biznesmenler bermeli. Şeýle dämi? Siziň borcuňyz da, siz biznes bilen meşgullanýaňyz. Jurnalistler elbette galamyny satan jurnalistler ba köp rejime işleýän ýa dürli betbälli korporasiýalara, dürli ideologiýalara hyzmat edýän, galamyny satan, galamyny kireýine beren ba, siziň töwereňizde da ba ýalançy bir topar jurnalist. Awa, ýöne olar bilen biz bir däl. Biz bir bolsak, halk bize şolar ýaly aýlygan şertlerde ýurdun içinden bize habarlar ýetirip durmazdy.
Biz halk bilen işleşýär. Biz halk bilen bile, biz halky tanaýas, biz Türkmenistany bilýäs. Şoň üçin bul aýdýan zatlaňyzy siz näme dogry adresy aýdýaňyz, ýalňyş adresy aýdýaňyz. Siz adresy ýalňyşdyňyz, adamy ýalňyşdyňyz. Ýoluňyzy ýalňyşdyňyz. Päliňizi ýalňyşdyňyz. Siz şu zatlary düzeldiň ilki bilen. Ondan soň hemme zat öz-özünden düzelýär. Inha bizim jogabymyz hak bileleşiginiň jogaby şundan ibaret. 170 götürüm halky içinde bolmayan ýurtda gozgoloň turuzmak bu gan köşüklüğün birinci habarçysy. Muň başga hiç ýyly ýoly ýok. Hakyna tutmalardan başga hiç adet bilmeýäňiz. Muny biz Siriýede, Libyada, hemme ýerde görüp gelýäs. Ukrainada, ine Gazagystanda da gördük. Gazagystanda gönümel sizin guramaňyz. DBK etdi şonu. Men etdim diýmem, Reuters'a açıklama berdi. Milyarder bankir. Hawa inni şular ýalaky faktlar durka. Ogurluk eden uyalmaz. Üstüne gelen uyalar edýäňizmi? Yalana dogam. Diňe öňe. Sag bolun mehriban doganlar. Allah ýarynňyz bolsun.